şeýle golay ýaşada da bir wagtlar käte aýry düşýär adam adamdan. Senin bilen bile geçen pursatlar ömür wagt çykmady meniň ýadymdan. Lelem, seni ömür wagt unutman. Biler bolsaň, şu değilli yigitmen. Senem yüreğimde saklatan adım, önküdenim artar kalbimde şadım. Birdenem unutup alaýsaň badım, şonu da gam çekip gaşym çıtman. Biler bolsaň, şu değilli yigitmen. Meni söýýäniňe ananýan kimsiz. Ýönem munuň üçin söýemok seni. Söýleýänim üçin söýmeli bolsam, öňüm az bolmady söýenler meni. Men seni söýemok, söýýänim üçin. Men seni söýýärim, söýýänim üçin.